merid adam derdini äsgermesizlik edip batır tıramalı değil. Merid adamın angramaklığı bazı ağırlarını yeňildir. Hatta Peygamber Aleyhissalatu vesselam da merid wagtynda angrardy. Emme merid adam dadı feryat edip derdinden şikayet etmelidir. Hormatly aziz musulman doglar, ustad muhtaram Al-Haj Abdurrahman Ahundy Tananyň sırqa we adamyga taýallyk tapýan ihkamlary we dünýeden gaýdan adamlarga etmeli işler hakda aýdan gurularyny dinleýin. Şol meýte bir kömek bermeli. Şol adapdan oturup rahmeti ilahiye duçar bolar ýaly inşallah taala. Musibet eýesine barıp bir kere tesliyet etmek erkekke we hatyna mustahapdyr. Yani Allah sana ecri alim bersin. Ölüğüne mağfiret etsin. İyili yarasın. Diýmeli, Hudaý beterinden saklasın. Fakat bir kere görünüp şeyde aýtmaly. Eger bir kere tesliyetke gelenden sonra gaýtalap gelmeli değil. Eger ikilap tesliyet üçün gelse ol mekrudur. Aziz musulman dogallar şu taqqa teveccüh edin. Her şunu barıp durmalyal. Ol musibet eýlerde falanyň fakat cenaza koyup gidene ol musibet bir kere gelip gidene ol inni gelmet diýip qyynanýa. O bende Hudaýyň öwrelap barýanyna şol qyynanýa öýkelejek diýip weli musibet şun adamlar öýkelemeliler. Musibetga sabr etmek deslapda beter muhamdyr. Oňa görä ölen wagtynda ya uzadylan wagtynda ya çadır yıkılan wagtynda, göwlekçi gelen wagtynda ağlaşmak dogry däl. Hiç wagtda ölüge ses bilen ağlamak dogry däl. Toparlanşyp gafyda musibet tutup oturmak mekruhdur. Bazı kitaplar 3 gün oturmağa ruhsat beripdirler. Emma gawsy şol 3 gün oturmakda terk etmekdir. Ölüge ses edip ağlamak haramdır. Ölüyünü övmeklikde ötüştürmek, gafyga düşüp yazmak, erkek adamların gara giymekligi, ya ellerine, yanaklarına gara sürtmek, ya yaka yırtmak, yüzdürmacıklamak, saç yaymak, kellelerden kum savurmak, üylüge korsaga vurmak, saç yolmak, kabırlarda ot yakmak, şuratlar hemmeti cahiliyetten galan resimlerdir. Batıl yollardır. Hiç wagt bizim Hanefi mezhebinin kitapları bana icazet vermeýär. Emma yürek awynyp sehetmäni gözi ýaş dökmegiň ziýany ýok, gözüňden ýaş akanyň. Ölüýüniň ähilleri üçin tagam pişirmekligiň ziýany ýok. Emma goňşulary öýleýlerini pişirip ähli meýitge getirmekleri mustahapdyr. Ondan sonra meýitiniň peýda boljak işini etmeli. Mutaassifana ökünsekde aýtmaly bolýar. Bizim ilatlarımızda bazı yerlerde göwlekçi gelenine hemmesi maslahatlaşıp kabrın başında gülüşüp dolla hemmesi. Gelip inni öýe ýakylan wagtynda öýüşüp maslahatlaşıp berden gıykılgy berýärler. Bu waşilikler, bin nadallıklar näme peýda bar? Aýa şu desturi ulemalary berýärmi? Kitap berýärmi? Kur'an berýärmi? Bir biderek däplerdir, hurafatlardır. Niýe çadır ýykylandy, täzelen ýalyk bolup gyrşýarlar. Ya zenanalar ortaňa vurýarlar. Men meraran aýdýan we menden özge ulamalarda hemmesi aýdýarlar. Zenanalar ağlamakda pişadam ağlaýarlar. Ol betbahtlar näme diýip ağlaýarlar? Aýa haram diýilende inanmaýarmy? Aýa şu sowaplar bab bolsa, şu bir mehnen qyyn işmi ulamalar näme diýip etmejek? Onuň üçin olar musulman çagasy bolsa, Hudaý peýgamberi inanýan bolsa, kukurugunda iman bağ olsa şu ayrılyan guruma kulak asmalı. Korsağı vurup öýüňdaşyna aýlanyp öýerler. Näme korsağı vurmakda? Näme mana bilen bir işler edýärler? Aya olar islam bolmaly wagt bolmadymy? Zaman jahiliyet geçmedimi? Aralaryňyzdan ulama döremedimi? Ogluňyz, gyzyňyz, ýakynyňyz, daýyňyz, awa ýegeningizde her bir ulama, molla, şeriat bilýän ýokmy? Näme diýip bir wahşilikleri koymaýaňyz? Taçı ennada bir uzolmaly. Gayrat edin, aziz musulman dogallar, aziz ayal dogallar, eneler, daydalar, men size haýyş edýän özüňizi islah edin. Dogry ýoly düşün. Hemme wagtlar ulamalaryň kellesine agyrýan siz bolýaňyz. Madam cenazany uny aýlanyp durýan siz bolýaňyz. Çadır ýykylan odra çadır tikmen özü dogry zat däl.